Salam hormatly vatandaşlar. Şu gün 13. oktyabr hepdäniň 3-nji güni men ýene siziň bilen barkman. Men şu öpleşigimde 11-nji we 12-nji oktýabrdaky Kiýewde bolan ýanky voyažyň netijelerini size gurulmajak bolýar. Men 11-nji we 12-nji oktyabr, ýagny 1-nji we 2-nji gün Kiýewde boldum. Şo ýerde Ukraina paýtagtynda. Şo ýerde studentler bilen duşdum. Şolaryň ýanky meselelerini, agyr ýagdaýlaryny kesgitläp, o çözüklerini goýdum. Şo ýere men baranyň sebebi studentleriň haýyşy boýunça şo ýere bardym we şolaryň meselelerini şo ýerde bile seredip, şoň çözüklerini görläp, tapyp, şoň üstüne işlemek üçin şoň bardym. İkinji gün, hepdäniň ikinji gün diýmek düýün, ine Türkmenistanyň ilçihanasynyň ýolbaşçysy Toýly Ataýew studentler we Kiýewski Nasionalny Uniwersitetiniň ýolbaşçylary bilen duşdy. Şo duşukda menem bardym. Şo duşukda men hemmetiň çykyşlaryny dinledim. Alaýda-da Toýly Ataýewiň çykyşyny dinledim. Çykyşynyň esasy bölegini şo garaşdyrdyk. Men bilemek näme Ukrainaň halkyny we Türkmenistanyň halkyny garaşdyrdyk bilen gutlady. Ukrainaň halky bu garaşdyryla hiç hili dahyly ýok ýöne bolýar-da. Ol zatlar ýanky ilçihanaň özüni sormaly. İlçihana ýolbaşçy. Indi gepin tümekleri ikinji bölümine geçende ýanky çykyşlaryň şo ýerde Türkmenistanyň talyplarynyň problemlaryny ýanky agdak geçdiler. Şol ýygnaň netijeleri, şo ýygnaň gidiş interaktiýe gürlemekden ine men fikirlendim. Ukrainada talyplaryň problemasy näme? Şoň pasportlaryň möhleti uturup, ýanky bir toporundan möhleti uturup, şular nelegal ýagdaýda gezip ýörler. Ol Türkmenistanyň konsullygyň peçat goýup 2 ýyllyk uzaldysy, ol dowul şertde beýleki käbir döwletlerde alınýar. Şoň üçin administrativ problemalar döwür ýaşany, goýdurup bir ýer barsaň düşündirmek kyn bolýar. Köp gurumlar alanyň sebäbi pasportlar ýanky nime ýagdaýda bolmaly, ýanky beýleki döwletleriň ýaly wagtyda bolsa täze pasport bolmaly. Gynatykda Türkmenistanda şu mesele düýnünçe. Ine şu problemat bar. Şu problemat bolan üçin şular işe bilen bankda hasaplar açmagy kyn bolýar, ýa-da Westerndan pul almak kyn bolýar. Administrativ problemalar döwür. İkinji problema Türkmenistandan pul geçmeýän sebäpli. Şular apşyýdyň puluny, ýa-ni $1000 her 6 ay we okuň puluny sentýabrda tölemeli puly, ýa-ni $1200-den $2600 çelik pullary tölemeýär. Gurgul studentlarda günah ýok. 18-20 ýaşly oglanlar gyýylar. Bular okuw geldiler. Bular öz finans problemalaryny şöyle çözmäge gelmediler. Ýöne gynatsak da şul täze gelen problemalar şular killetini sokup çözmeli bolýarlar. Ine üçüncü problemi şu ýerde şular konvertasiýa bolmaýar. Apşyýda pul tölemeli ýa-da kogulýan, institutda pul tölemeli ýa-da sen açyşlaýan bolýan. Şu zatlar çözmek üçin bular giýje günni motor sürüp, ýanky Kiýewde motor sürüp dastavka etmeli bolýar. Dastavkana medenine görgürler immigrasiýon usuly bular ablaw edýär. Bular gyzyla geçip trotuardan sürüp aýgara düzgünler bozup käbiler awara düşýär. Käbileri günne risk alyp, gerekmejek riskler alyp, ýanky kösenýär. Men özüm şäherde giýje aýlananda şular ýanky döşleri açygyrak, ýukok, ýanky kurtkada, evin eşikleri gowşok, şo ýagdaýda mejbur ýagdaýda şul sowukda işlemeli bolýar. Gynansak da şu ýagdaýlaryň kyn bolsa da bir çözgüt bar. Nelegal bolsa da bir çözgüt bar. Ine şular giýjetine işläp günlük okuw edýärler. Hilli ýanky bilim almak meselesi aňyda dursun. Şu günlük görmeli köpsi. Şu günniň çykylgatyny tap bilen oklap. Pasowyň ýanyna barýarlar, ol ilçihanaň ýolbaşçysy bir özüni ýanky idiot hökmüni alyp barýan bir kellesi ýerine dämi. Bulara kömek etmenden geçen şu ýygnakda ýanky ilçihana ünsürün, ilçihanyň ýolbaşçysy Toýly Ataýew şo ýere baryp hemme günäni studentleriň üstüne atdy.
Birинja şu yığınakda oturup şu meseleleri kaldırman, Ukrayna'nın hökümeti bilen birleşip çözmeyen studentlara, yani taliplara yol görkemen, arkasını tutman gaýty. Seredin elbette dokunan açlığını ortamada eydirin, beydirin, korkutup bulori. Yani sonunda da çıkarya, bir dokument çıkarya. Yine yani ayal çıkardı. E, Okun pulunu tölen yok. Biz size fakturaları verdik. Ağustos'un sonunda, sentyabrın başına şuun o ne yem 10 milyarı siz tölen yok, pullu veren yok. Ticenin deyip aytsa, yönü bir genç adam ayttı şöyle, şu dokumenta verdim. Ağustos'ta dilendi. Helam dikanatta yatır faktura şon. Eltip Türkmenistan'ın şöyle pul aytmalı. Yani fakturanın eltmeden pul aydan yok. Neyemçip alan yok deyip yülönünü. Şu dokumentin esaatına bu hemmeleri kara attı. Talipler aydı. Siz tüyleriniz yok, siz neyemçip tüyleriniz yok. Yine söyledim, siz faktura elten yok Türkmenistan'a. Şunun için Türkmenistan pul geçirip bilen yok. Sizin en hatanızı geçirip bilen yok deyip buluru gayti batış edip hemme günahını bulur attı. Yani üniversitelerden rektoratın ümünü. Men şöyle oturup katılımı gördüm. Bulur yani binamız, namussuz bir idiot. Şu hükümetin bir idiot vekili. Neyme diyemem? Neyme diyemem? Şunun için hormatly enatalar eşitdim şunu. Ukrayna'daki Türkmenistan'ın ilçehanatının yol başısı Toyli Atayev hemme pul tülünmeyen yani kıyınçılıkları görgülü taliplerin giyeceğini işleyen pul verilmeyen şu pulları yığınap öğüne nakılan yani ve institutun yani çıktığın üniversitenin çıktığını tüleyenlerini onların üstüne günahını atıp gaytip enatalarını günahını atıp siz tülen yok deyip aynı. Bu aytmadı adam. Hava Türkmenistan'ın iktisadeti ata ağır yağdaydı. Pullar yok. Yine 3 yardımın konvertası etbilen ok enatalar giyeceğini o açıkta dur. Novotta. Şu pulları doğrudan $50 geçiriyorlar. Yine şuram şonalya Ukrayna hükümeti gayrat edin şulara bu D13 vizan çalışında bir iş viza kaptarına berin bir 20 saatlik hepde işlep bilir ya şu pullan şunu tölep bilir ya bir çözüm tapalayın diye Türkmenistan prezidenti çözen ok benim size aydıylam ok deyip yankı onu çözmeyen geçen şu da atlar gidiler hemme kıyınçılıkların bağırdığının kıyınçılıkların aftarı yankı enatalar ve çağıran talipin üstüne. Şu yerde ben çıkış ettim girip maska mayramda onu yüreği taktırıptı. Arslan bolup çıkışı diyen oğlan sıçınış bolup kaldı. Şu yerde hayşet durdun şunu, ayrın şunu, ben şu çıkış edip aytım. Hakikati. Hakikat ettim, düşündürdüm. Ne yapıp taliplerin yanıyla, ne yapıp pasportlar uzanlarını, ne yapıp talipler tölev anladın. İnatalar ne oldu? Konvertansı edecek o pullarını kösün. Yani geçirilmeyen bir yerler çağırır, bitbox'una salyalar. Onu da dine hükmetine kadar. Türkmen halkının inataları bir yıllıkta 10 yıllık plan tölep bilecek adamlar yönü Türkmenistan'da 30 yıldan beri aydıran bakadın konvertası açık bolman son yine şu problemler var yani düşündürdüm. Ve sorun çözümlerini yani berdim şunu edindim. Yine şu yerde men belirlek geçirdim geliyor. Hormatly inatalar size yürüyte mesajı veriyorum. Türkmenistan'da problemleri ilçehanın yol başlığı gidiyor. Mümkün o doğrudur. Sen vaxtlayınca gidilebilirsin prezidentlerini guruluşup yani 3 aylık, 2 aylık derreu şunu çözümünü tapıp yönü bu yıllar olup geliyor. Neyemçip biz birimiz alıyor. Neyemçip biz şu pulları studentlara geçiren yok. Neyemçip yine şu son 5 günde Gazın vakası bütün dünyada $213'dan $1.700 kaldı. 6-7 gedek kaldı. Yine şu pullun misal için 1 milyar geliyen olsa inni 6 milyar geliyor. Şu geliyen pullardan hem studentler cemler alsam 1 yıl alsam 100 milyonum yok. Ne yapıp şunu konvertasiya edip şunu yani stabilizasyon edip şunun yani bilimlerin hili olur yani. Şunu mümkün görülür yani. Bizim Türkmenistan'ın hükümeti Alay'da da içhanan oluştu.
şoňa görüşemek, şo işlemek barmy? Men düşünemek şo. Hiç Türkmenistan absurd ve idiotizm. Kırgızstanyň prezidenti gelip 2020-njylyk bolsa $100 milyon berip goýar ya, şu taliplaryň puluny bir gerekde berip goýar. Ýöne keypine. Oňa halk maslahatyndan ruhsat almady, hiç kimden ruhsat almady, Türkmen halkyndan dilemedi. Öz jügütünden berermi alyp gitdi. Türkiýede bir zat bolsa oň kömek edýär, Rossiýada bir zat bolsa oň kömek edýär, Awganistana kömek edip ýatyr. Türkmen halkynyň geljegi, Türkmen halkynyň taliplary, Türkmen halkynyň taliplarynyň geljek kadrlary, Türkmenistanyň üstürjek, galyjak kadrlaryň hili, okuwlarynyň hili, bilimleriň hilini näme ünsän bol? Bizim Türkmenistan'da da katastrof oldu. Kadrlar yok. Zavodlar, fabrikalar kurulya, top menajer yok, adamlar yok, kadrlar yok. Yani biz kadrları tayyar etmedik, onları açık finansiyonu etmedik, kömek etmedik. Onlar şular içinde kayıtmıyor. Köp adam ben doğuştum, içine kaydadım, elini yok. Ya burada ben barıp neyemedeyim. İş yok. Bomş olup gideyim mi diye. Düşünüyorum ben, bu dinledim, gürleştim, sorarım. Ben şöyle varıp, şu oğlanların gürleşemde şoları düşündürdüm. Siz üyüşüp, reaktorun yanına bak düşündürdüm. Birinci ilçihanın yol boşuna bak aydım. Bak mırada barıp bir argın. İnne reaktor var. Reaktor çözmese, şu yerde gumanitarny ýagdaý boýunça prorektor var. Po учебной части, okuw boýunça prorektor var. Bir topa prorektor var, rektorun kömekçisi. Şolar bilen bir çykalga tapmadım. Egerde çykalga tap bilmeden bize ýüzden bizden bir ädimlerde Ukraina hökümetinden ýüzlendir. Bir çykalga bolýarmyň. Bu ýagdaý hökümet bir daryň üstünden barýan. Giýje unyda motor sürüp sürmeli bolýan, gündüz okunmaly bolýan, 6-njy awazyn dinç ýok, 10 metre işlemede zakalar köp. Bir gün awariýa düşüp gelir. Hudaý saklasyn, şolar bir zat bolaýsa, onuň jesedine geçirmeýär. Enatalar şoň jesedine götürmeýär, onu riskde etdi. Ine şu ýagdaýlar bolup geçip dur, men şunu belli geçen, şu zatda bir düzeltmeli. Onu düzeltmem kıyın meselede. Biz kemçilikler oynanıyor. Men Türkiýanyň prezidentini izleýän Ýurdaş Berdimuhamedov. Men size mysal getirdim. Angela Merkel katastrof bolanda ýerine baranda bilmeýän şöyle 160 adam ölümni halkdan bağışlama sorap men bilmedim. Näme kömeklik bardy? Sizin tek Türkmenistan katastrofunda boyuna almak anlarda dursun. Halktan bağışlama soradım bunu. Ve şu ölen adamlara hormat koyup, şu hostarlarından yatan yer yaktı olsun, ay bolupdur deyip bir gynanjak öldürüp bilmem. Şunki diğeri taliplaryň ýagdaýy anlarda dursun. Türkiýedäki kesýonlaky mazarçylyga bar. İlçhanyň, işgärdin, konsulun işgärdin uğradyp, şo ýerde mazarçylykda vandalizm edip, mala toplayan aktyorka bilen, yani Türkmenistan bayrağına yani näme kaptandan voz geçenine Türkmenistan'ın bayrağını görüp Türkmenlerin yatanlarını bilemeden yine kimden bilýär? Bütün dünya bilip üstümüzden vurdular. Yeni bir belli geçmekçi. Men şo ýerde ýygnakdan soň ýa-ni şu taliplaryň ýürüýtürleşdiren bir Viber'da Kiev, Ukraina diýip bir Viber bar eken. Şu gruppasy bar eken. O ýerde 700-900 adam bar. Şo ýerde ýa-ni şol Viber'da men şolary ýüzlendim. Gelin şu ýerde men Taras Şevçenko'nun öňünde monumentalny pamятник size garaşýan, görüşýän problem bolsa, men kömek edilýän bolsam edeyim. Onlar geldi. Gürleşdik. Men şolary aýtdym. Siz protestde goşulmaň. Siz miting etmeň. Siz öz meseleňizi çözün. Ine ýa-ni çözükde şuraya. Şunun bolmasa bize ýüzleniň bizem gelip onda da siz protestde goşulmaň. Biz ofitsialny gelip, ýa-ni ofitsialny hökümetden haýyş edip, Ukraina hökümetinden haýyş edip, sorap çözjek bolar. Şu zatlar gürleşip durýar, bizim bir 3 tane vatandaşymyz geldi şöyle birine sportif forma var Türkmenistan yani bir gırşlarına oğlun
mümkin 38 ya 42 yine bir sana oğlum geldi. Şu yerde hani misin geçen protest bizim yani paçamda söz yetirýänler onu dinlemez. Dinle paçamda söz ýazatdy bir topar dağıtlar ayıp başladım. Men hiç hatty men dinledim sebebi şolar gurulýan oğlun içip gitdi. Bir diýjek bolýanlarym şu ýaly Amerika gelýände beýleki adama hurmat goýýar ýaly içip gelmär. Normal gurulýar ýaly normal ýaly. Eger siz garşydaş bolup bilersiňiz, garşy bolup bilersiňiz, o sizin pozisiýaňyz, oňa hormat goýulýar. O sizi kimsizilmeýän üçin gelip aýdyp bilersiňiz, problem ýok. Ýöne beýlikle mejbur etmek ol näde? Biz ýygnatlarymyzy ýa-ni tamamlaryna şo geldi oglum. Özi elbetde gepi düşünýän oglum. Oň pozisiýasy şeýdi. Türkmenistanda baý neme bar, paça bar. Şoň aýdan bilen bolmaz, diňe paça düzüp bilýär we pasol bolmasa biz goşulmaly. Biz Ukrainada Türkmenler gowy ýaşaýar. Haçan biz problemleri düşündirende o diýär men çözýän şo problemi. Men giň gördüm. Türkmenistanyň prezidenti çöz bilen o ilçhany ýolbaşy çözüp siz çözýän bolsaňyz onu biz näme geldim? Çözmüş problemleri biz gaýýat diýip. Bolýar diýip boyun aldy görürler şonu. Ine şo ýerde şol oglum ýany bilen bir sportsmen oglum edi. Ýani Sadyk Kargo 2 ýaly bir oýun etjek boldy. Şo ýerde men o sportsmen oglumyna gurulýaşdym. Bir akylly, bir paýhatly oglum eken, zada düşündi. Şu ýerde belli keşek aldım. Şol adam şolardan gorkup ýa-ni sportsmen alyp gelip ýa-ni neme dep bar. Ýa-ni durur ýaly. Bir zat bolsa bu sportsmenem şol dawa giyirip bu sportsmen Türkmenistan raýaty däl. Ugalowny iş alyp biler, gider, ol bir podstawa diýil ýani. Şoň üçin haçanla ýollaşyň çagyranlar, sen gepleşgende ýeki özüň guruluşmaly. Guruluşýan problem bolsa, taň problem atsa, onda dostuň çagyrar. Egerde derrew dostuň bilen gelýän bolsaň, ona sen dostuny podstawa edin. Sen dostuň birden bir urşy ýa-ni hökman polis gelýär, tuturýan, gal edýän. Hökman bir zat bilen turýar da dostuň podstawa edin. Bolmasa ol oglum Türkmenemde. Bu problema bilen ol oglum hiç baglanşy ýok. Men şoňa düşündirdim, bolýan gatyp düşdi, gaýtyp bol ýagdaýyna düşüp, biziň ýaş oglumlaryň ýagdaýyna düşüp, gyra çekildi. Atylly oglum eкен. Diýjek bolýardym, men bir kritik hökmünde gelen oglum ýa-ni oglum. O däl. O raýdy biler. Garşy bolup biler. Problem ýok. Men tökmedi. Ine atdy watan döwlet ine ine şular sizi nimetçek bolýar, Türkiýede ýaly urdurjak bolýar, oňa sizi hökümet öňüňde barsaň problemasyň bol. Gorkuýar da. O näme? Biz öz kanunlarymyzy alsak,